Dünyanın siyasi kartasına qaraşsadı, hemişer bir taraf Türkmenistan döwrün gudreti, kocaman Orta Asya'nın kucağına in döwrabap, in kuvvatlı devlet hükümüne beyit mertebe eye boldy. Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadağlı Kahraman serdarımızın parasatlı siyasatı neticesinde ägir tul ötüşleri öwürlen geografik taýdan beýik ýüpek ýolunun ýüreginde ýerleşýän Türkmenistan ilkinji nowatda Merkezi Aziýa bilen Ýewropany birleşdirýän altyn halkadyr. Ajaýyp zamanamyzda guruluşyny 932 kilometr uzunlygy bolan Aşgabat Türkmenmaşy ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň gurulmagy Türkmenistanyň logistika hyzmatdaşlygynyň ýokarlanmagyna, halkara ulug üssaşyr infrastrukturasynyň giňelmegine, beýik ýüpek ýolunyň uğru boýunça goňşy döwletler bilen sewda ykdysady gatnaşyklarynyň hasy ösürilmegine gönükdirlenler. Aşgabat Türkmenmaşy ýokary tezlikli awtomobil ýoly bir ugurda 3 ulug zolakly, bir ätýaşly zolakly, 2 ugurda jemi 8 zolakly bolup, umumy ýyny 35 metre barabar bolar. Onuň jemi uzunlygy 932 kilometr bolup, ol 3 bölekden ibaretdir. Onuň birinji bölegi Aşgabatdan Türkmenmaşa çelli 540 kilometr uzunlukda. İkinci bölegi Gumdağ şäherinden Güdürolma çelli 242 kilometr uzunlukda. Üçüncü bölegi bolsa Türkmenmaşydan Garabağda çelli 150 kilometr aralygy öz için alýan. Aşgabat Türkmenmaşy ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň esasy uly böleginde, ýagni Aşgabatdan Türkmenmaşa çelli aralygynyň başlanyş nokady Aşgabatdan başlanyp, Aşgabat we Türkmenmaş tarapyndan her ugurda 7 zolagy, jemi 14 zolagy hyzmat edýän 2 sany esasy 4 sany kiçi tölök merkezler yerleşer. Bu tölök merkezlerine elektron geçirge petekanalarından, nağd petekanalarından başga da davaraly uluglara hyzmat edýän petekanalar, gysgaly geçilýän zolak hemde dolanýyş binasy göz öňünde tutulýar. Aşgabat Türkmenmaşy ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň 3 böleginde hem ähli kiçi tölök terminallarynyň golaýynyna, Eýran-Gadagstan ýolunyň uğruna trombet görnüşli geçergeler gurular. Aşgabat şäherinden Türkmenmaş şäherine çelli awtomobil ýolunyň howpsuzlygyny üpçün etmek maksady bilen ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň başyna Aşgabat şäheri tarapyndan ýol gödökçilik gullugynyň merkezi bekedi. 5 tane hyzmat ediş we din çalyş, 1 tane mehmanhanaly hyzmat ediş we din çalyş meýdançalar gurnalar. 6 tane hyzmat ediş we din çalyş nokatlaryny ýanyç goýujy beketler hem yerleşdirler. Aşgabat Türkmenmaşy ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň ikinji bölegi, ýagni Gumdağ bilen Güdürolum aralygyna 2 tane esasy uly, 1 tane kiçi tölök merkezler yerleşer. Şeýle hem bu ýoluň uğruna 3 tane hyzmat ediş we din çalyş nokatlar gurular. Aşgabat Türkmenmaşy ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň 3-nji bölegi, ýagni Türkmenmaşy Garabağ aralygyna 2 tane esasy uly tölök merkezleri bolup, şeýle hem bu ýoluň uğruna 2 tane hyzmat ediş we din çalyş meýdançalary yerleşer. Aşgabat Türkmenmaşy ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň kete-kesiginiň her tarapyndan 3 tane ulug zolagynyň ýyny 3,75 metrden, her ugurdaky bir ätýaşly zolagynyň ýyny 3 metr bolmagy, ortadaky uly aralygyň 3 metrden, her tarapda bir kiçi aralygyň 1 metrden bolmagy meýilleşdirilýär. Kete-kesiginiň ortaky aralygy gatlygy 5 gatlakdan ibaret bolup, toprak gatlygy geotekstil, çagyl çäge garynysy 40 cm, owradylan çagyl garynysy 37 cm, owunup däneli gyzgyn asfaltdy beton 5 cm-den gurular. Kete-kesiginiň beýleki tarapy 7 gatlakdan ibaret bolup, toprak gatlygy geotekstil, çagyl çäge garynysy 60 cm, owradylan çagyl garynysy 20 cm, öýjükli iri däneli asfaltdy beton 10 cm, dıkyg iri däneli gyzgyn asfaltdy beton 7 cm, owunup däneli gyzgyn asfaltdy beton 5 cm-den gurular. Ýoluň howpsuzlyk düzgünlerini üpçün etmek üçin ýoluň ortaky aralygyna 2 taraplayyn metal perkelçilikli germew 0,175 metr bolmagy, şeýle hem ýoluň sag we çep taraplaryna guruljak tiýimli germew 2 metr bolmagy, ýoluň 2 tarapynda da ýol ýapgydy, çagyl çäge garnysynyň galynlygy 15 cm bolmagy meýilleşdirilýär. Şunyň bilen birlikde ýol guruluşçylarynyň ihlasly zähmeti netijesinde trombet görnüşli çatyrlyklaryň gurulmagy, awtomobil ýolunyň uğrundaky 65 kilometr aralygyna yerleşýän Garagum derýasynyň awtomobil we demir ýollarynyň üstünden geçýän uly göwrümli köprüleriň taslamat taýýarlandy. Şeýle-de toprak düşegini özleşdirmek işleri alınıp barlar. Aşgabat Türkmenmaşy ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň guruluşy işleri 7 ýyl möhletli, üstünlükli tamamlamak maksady bilen işler ähli ugurlar boýunça ýokary depkinne alınıp barlar. Geljekde bu depkin hassa ýokarlandyrlar.